Kamal teatrına aşık hot. Min sena aşık. Indi köpdenden. Bu his minde birinci teatr spektaklinden soň tuda ohrusy. Ham şondan soň menem işin teatr degen sihri dünýä açyldy da indi. Başgalara gözüm düşmedi tugul, düşäýdi elbetde. Lekin köňlüm bir sena tartyldy. Anyň sebepleri de bar. Häzir aňlatyp gitem. Birinçiden, sen ötkenlerge garata ygtybarly. Taryhyny unutmaýsaň. Klassik eserlerge zamança ýaňgyraş berip, olaryny ýoňadan sahnaleşdiräsiň. Şulay etip, buwunlar şylbyryny saklap galarga ýerdäm etersiň. Rahmat seňa Zemgerşen işin, Bankrot işin, Kyýyl kızlar, Ýeşrekler hem elbetde legendar Olya Ivanowa işin. Ikinçiden, sen bek keň köňilli. Sen spektakllarynda barlyk buwun artistler dawny her birisine rol tabasyň, her birisini ýokany etersiň. Bu ijad kişisi üçin bek de muhim, aýrıça ülken ýeşdegilerge. Onsu üçin de rahmet. Üçinçiden, sen magrifetçi däli. Çünki senin ýerdemin bilen men Nowruz festivalini gözde tutup etem. Biz bek köp başga aýlarnyň halaklarynyň ijady bilen tanyşabys. Rusça aýtkanda расширяем свой кругозор. Şulay Hüner forumy, ýa-da piyesy festivallary da teatrga garata kızyksynyp ýata. Onsu üçin de rahmet. Dördünciden, sen bek zawkly däli. Sahnanda koyulgan hamaňyş bilen barışy Richard III, Don Juan şeýleň bir gününde şunu ispat edip duruşy bir delil, eksperimentin üçin zor rahmet. Beşinçiden, sen autentiçinda. Tatarçaga tügel terjime ete almam, lekin fikrim mundaýrak. Sen ýyllar, asyrlar, zamanlar özgerige garamasdan özüňniň kyblaňa, algan ýolaňa hyýanat etmişe, tatar milletiniň asl syfatlaryny saklap gelişekke barasyň. Tatarça humor ul birini bilen de alıştıra almaýdyrgan bir düşünçe hem sen tüpli, akıllı soýlap aşa iň eserlerini bizge ýetkirýär tyrşasyň. Min rahmet seňe şunuň üçin. O fikirlerim köp wagt basgyplanýar. Ol şiklengen. Hatymyň ozagynda senden 20 ýaşga gene ülken bolgan Tuqaýnyň sözlerini aýtasy keler. Halykka dersi gybretdir teatr. Köňülde ýoklagan derdini uýatyr. Teatr ýoktulykka, nurga ýelde, kiri ýolga jibermi, oňga ýelde. Teatr güldürýärdir, oýnatadyr, tagyp ötken gümürni uýlatadyr. Görürsiň anda öz haliň, gülersiň gülerlik bolsa, bolmasa ýylarsyň. Görürsiň turmuşyň indi, ýetişmi, ýetiş bolmasa goý jire ýetişmei, çöpürsiň şunu takmil edersiň, şulay şahda bilim tahsil edersiň. Seni yaratıp hem hürmet edip, Мәңгелек тамашачың Алия Зиннатуллина.